Salam. Salam. Gepleşimde görýändigimde öğrenşär. Özüňiz bilen tanıştyrsaňyz, hemen biziň umuman rubrikamyň temasy umuman üstünlüğün galanmaň ýollary barada. Öz düşünjäňiz, bu barada öz pikiriňiz biz bilen tomoşaçylar üçin biraz beýanat beräýin. Başlayalım. Sağ olun. Men Döwran Oragyç. Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň baş redaktory, şol muratda da hukuk maslahatçy. Men umman alanda bir adamyň bir wagtda, saglyk ýerindeki bir adamyň bir wagtda ağzyndan iki sanak iş etip biljekdigini inanýarym. Şol sebäplen özüm heme bir wagtda hukuk maslahatçy işini ýerine ýetirýän, beşerik kampaniýalaryna hukuk maslahat hyzmatlaryny berýän. Şol wagtda da öz halyan ýene bir hünerim bolan metbuat bilen gyzyklanýarym. Metbuatda da Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalyny öğretdik. Ve şu jurnalyň hem esaslandyrjylaryň biri hem de baş redaktory bolup rahmet çekýän. Indi işin bir wagtda ýerine ýetirilip bolýandygyny söz edýän. Şeýle ananýan iň azyndan. Hani nähilli derejede üstünlük etip bilýär, onu halk baha berer. Onu men şeýle dip biljekler ýöne iň azyndan men şoňa ananýan. Öz ananýarlygymy aýtyp bilerim. Şol barada indi meniň öz durmuşymda üstünlük kazanmak bilen bağlanışıklı özümün baştan geçirilerimden yola çıkıp size öz üstünlük kazanmak için ilkinci novatta diyen sebebi dine şu 3 saniye zaten edenim bilen üstünlük kazanayan yanat yok. Bu ilkinci başlangıç. Yani bunları edip de rahmet çekmenden sonra üstünlük yok. Rahmet çekmeli, ama söz yok. Yöne rahmet çeken vaktinde de nehil rahmet çekmeli? Akıllı rahmet çekmeli. Akıllı rahmet çekmek için hem nehirli rahmet çekmeliğini bilmeli. Şimdi bizim bir yerde diyecek olan adımız akıllı rahmet çekmek için gityen yolda belki ilkinci basançaklar. Gelecekte eğer tomoşçularımız şu gepleşi haratıyla bunun devam istesele biz bu arada has ciyikmecikleri, has giyinçleri malumatla verip Şimdi bizim öz pikirimizce üstünlük kazanmak için 3 tane zat gerek. Bunları kısaca etsek, kitap okumak, piyada gezereniz ve seyahat etmek. Bir hilli Ankara'da eken lider bilir. Şimdi esten atınız. Yedirken de kitap okup, piyada gezereniz ve seyahat et, üstünlük kazanmak. Aslında bu da şeyle görünüşe alagan değil. Şimdi gereğiyle onunla kitap okumak. Kitap okumak bilen bağlanışıklı bir näse zat aýtyp bolar, ýöne şolaryň 3-4 sanyny, 4-5 sanyny gaýtyrady. Mysal üçin kitap okugan wagtynda stresiň azalýar, söz gaýlaň artyryp bolýar, dünýä garaşyň ýeňiltip bolýar, ýat geçligimizi we pikirleniş ukuyumuzy ötürip bilýär. Täzeliklerden habardar bolup bolýar, gündelik metbuatdan habardar bolup bolar, ýöne kitapda has giňişleri berip bolýar. Özümize bolan unamalar artdyrýar. Şeyle hem durmuşda en gerekli attan biri ünsüňi bir ýere jemlemäni öğrenýär. Ve şol muratda da hilmizi gowlaşdyrýar. Aslında interesne, gyzyklydyr. Nähili okuýan? Mesal şu men näme diýen okuň tutmasa, elme kitap alýan. Ya bir saýp okumaga ýatyp galýan, gülýärler okuýmalýan. Ya-da kitap şeýle gyzykly bolsa, öňe çekýän bolsa, şol zat okuýman tutmaýan bolsa, onu da şol giyeceğimi netije geçirýän. Social media, jemgyýetçilik torlaryny orada da köp wagt geçirýän. Ýöne bir tere wagt geçirip de wagtymy bir tere sarf etmegimden kitap okugan wagtym gaýtam maňa has peýdaly bolanyny öz durmuşymda görýän. Ine kitap okumakdaky iň esasy peýdalaryň biri. Ine hay kitaplar okumaly. Ol eğer sen edebiyatçı olsan edebiyat kitaplarını okup, ya bir tarih kitaplarını okumak, ya bir ulamlara değişik kitap okumak aytıp olur. Şimdi biz berde esasen üstünlüğü bizneste üstünlük, yani tezecilik ulamlı üstünlük barada bitýänligi üçin gururumuz. Biz öz uğrumuza değişti kitap okumak peýdasyny aýtyp durýly. Mysal üçin Bill Gates bilýäňiz, ya Jeff Bezos bilýäňiz, ya Jack Ma bilýäňiz, Warren Buffett bilýäňiz, Elon Musk'ın soňky döwrede hasym ösen. Aslında kitap okumak bilen şolary
özüňe hem de muhtaç maslahat tutup bilersiňiz. Sebäbi biz kitap okamyzda olaryň şol üstünlüğe üstünlükden pul bilen ölçülen hatta ýöne şey aralanda da hani olaryň üstünlüği diňe pul kazanmak däl, öz başarylykları bilen şolara ýeten üstünlük. Hani ýokardan en atasyndan ýa ýene birden galan miras alan üstünlükler köpüňki öýleri noldan başlap şonu kazanan üstünlükleri. Indi şolan durmuşyny şeýle de käbir kitaplar bolýar, öz agzlaryndan öz ýazan kitaplar bolýar. Indi şolar okasaň, şolaryň geçen basgançakly ýollaryny, kynçylyklaryny, üstünlüklerini görseň, ine şolaryň maslahatlaryny dinleseň, özüňe, öz biznesinde düşün, bir biznes etýän, sen özüňe ýa gaýçymaýalak bilgeýsi muhtaç Amerika Federal kän gymmatda kitaplar bakalary. Mesela şimdi biz arkada görýärsiňiz, diýen adamlar şu ýerden gelip amatberler. Ine şu ýerde kitaplary alıp okap Jeff Bezos, Elon Musk özüňize muhtaç maslahatçy etip düşünýär. Bu uly zat. Häzir özümiz kitap okamatymyzda görýäs, şolaryň şu aýtýarlaryň hemmesini durmuşyny okap geçdik, onlaryň biznesdäki üstünliklerini okap geçdik we öz biznes bilen gaşlaşdyryp görýäs, okamatymyz bähdiýär. Aslında bolýan bir şeýle eken bidirýän wagtlar köp bolýar. Käbir wagtlar bolýar bilen denk kiretýän wagtlarymyz bolýar. Käbir wagtlar bolýar, men hiç ýadyma düşmeýän wagtlarym bolýar. Ine birinji peýdalaryň biri. Indi aýdyp bilerler kädesinde meşhur sözlerden biridir. Yani bir kitap okuyacak bolsaň, näçe wagtyny ýitirýän, aslında paýhas setirler Instagramda da, Imo'da da bara diýip bilerler da 2 setir, 3 setir bilen özüňiz de paýdaşýar. Onu biz ýaly manysyny aýdan bozok. Bizim taýarjak şekilde onu paýlaşýar. Men ýamanlat ýemok. Ýöne 2 setir bilen, 3 setir bilen okumak bilen şol adamyň durmuşyny, ähli üstünlüklerini, şolsuzluklaryny giňişden düşünmek aslında şu söz haýsy ýagdaýda aýdyldy. Aslında bir söz vardır, şu aýdylan sözüň aýtdyrýan ýagdaýy vardır. Hani şu sözü durtuk aýlanok adam. Bir sebäp bolýar. Ya bir nemeden näýle diýär, süzülüp çykýar diýär ki, aryny bal ýasamak üçin näçe gülden näme nektar diýilýärmi, ýygnap alýar, şolardan bal çykarýar. Aslında şu söz şu täýärjak baly bolan ýöne üstünlük kazanmak üçin mydamda şu täýär bal ýetenok. Şu ýygnalýan nektarlar, şu rahmetler, şu şowsuzluklar hemmesini bilmek, ine üstünlük etmekde esasat. Biz bärdäki täsirçilik, biznes ugamdaky üstünlük bardy görmek. Onun üçin ilkinji nowatda şol biznesdäki dünýä belli başarsak, tapsak, öz ýerli iş öwründen üstünlükli hikaýelerini, durmuş ýollaryny okamak ol peýdaly bolar. Ýöne şol wagtda da dünýä belliýän anadak geçen agzamatyk bir näse sanak şahsiýetler bar. Ine şolaryň durmuş ýoluny okamak, biografiýasyny okamak men üçin üstünlükde kitap okumakda birinji nowatda. Ikinji nowatda haýsy iş etýän bolsak. Mesela şeýdim, men elektroniki feudada bir iş etmekleýän. Şol feuda işini etýän kampaniýalar bar dünýäde. Birinji bir dedem de mesela elektronik feuda Alibaba, AliExpress diýilýär. ýa-da Amazon ma, eBay va mysal üçin bir näseni başynda dünýä belleri aýtýar. Ine şolaryň, şu kampaniýalarynyň durmuşyny okumak. Bärde birinciden näme edik? Şahsiýetleriň durmuşy. Köpden şahsiýetleriň durmuş kampaniýanyň durmuşy bilen baglanşyklydyr. Bärde ýani umumy şahsiýetleriň durmuşy, ýani biznes ulamdaky. Munda bolsa haýsy ulgamda iş alyp barjak bolsak, mysal üçin elektronik feuda iş netçek bolýarmysyk, elektronik feuda ulgamda iş alyp barýan kampaniýalaryň durmuşy. İkisi başga zat birinciden. Şonu okumak. Köp wagtda bir biler, mysal üçin Jeff Bezos'un durmuşyny okudyň, ýöne şol wagtda Amazon'u hem okudyň. Ol aýratyn başga ýagdaý конечно. Indi şolar okumak täbi şu elektronik feuda üçin mysalda elektronik feuda diýerse, elektronik feuda üçin şu kampaniýanyň başlangyçlary 90-njy ýyllardan esas bu işler internetin ötmegi bilen başlaýar. 90-njy ýyllardan başlaýar. 90-njy ýylyň ikinji ýaryndan soňra
esas biznesin özi, şu soňky biznesin hani şu wagtdaky elektronik biznesin özi 2000-nji ýyllardan hasesen. Bunu hemmämiz bilýäs. Indi şolary okamak, şolaryň durmuşyny okamak. Üçüncüden haýsy kitaplar diýsen de, şu iş etmek üçin gerekli hukuk maglumatlary, gerekli buhalteriýa maglumatlaryny berýän, şu işlerin tehnikasyny berýän tehnik kitaplar, ilmi kitaplar diýip bilýärmiz. Sebäbi teorik hem bolman praktika ýeten ok. Belki ýetip biler başlamak üçin, belli bir ýere ýetmek üçin ýöne bizni şu durmuş hikayelerini, biografiýany okamada görýäs. Belli wagtdan sonra onuň ýeten ok. Soň näme etýärler? Şu işler başarýan konsultantlary, belli işçileri işarýarlar. Bir de bana etip bilersiz. Ol aýry görüň ýöne, onu özüňe bilmeli. Özüňe gereklen başdan umumlatly bilmek indi hasatlar. Oňa indi 3 tane kitap näme diýdik? Kitaply bilen manaşykly ýene bir adresimiz elýän täzirçilik ulgamyny, öz girdejimizin misal üçin 1%ni eğer biz kitaba investment etsek, kitap üçün sarf etsek, arkaýyn etip bolar, inniki ýyllarda diýip bolar, bizim girdejimizin azynyň 10% artjakdygyny, kitaba olan investmentimizin, yani 1%ni. Şonuň üçin bir işçiler başardığından kitaba investment etmeli, kitabı köp almaly, başgalar okarýarlyk etmeli, ýöne özü hem hökmen okamaly. Indi şol duratda biz näme diýdik? Biznesle manaşyklydyk ýöne misal üçin tarih, strategiýa, halkara gatnaşyklary kitaplar okamaly. Ýa-ni bu kitapları okamak umman dünýäde bolup geçen hatlardan habardar bolmamyzy, misal üçin ideýada değişik okamak bizim ruh baýlamyzy, ruh dünýämizi baýlaşdyrmak üçin gerek. Olaram okamaly. Yani diňe biznes bilen manaşyklylar. Ýöne birinji nowatda biz eger usuly kazanjak bolýanmasak, özüňizde değişik kitaplar okamaly. Kitap diýse her gün dünýäde milyonlarca kitap bar. Bir adam ömrü hemmetini okamagy ýeten ok. Diýmek näme? Saýla okamaly. Özüňizde gerekdiğini bilip okamaly. Onda ýene netijeli bolup biler. Indi biz kitap barada köp adam aýtyp bolar. Kitap durmuşyň aýnasy diýip bolar, ýene wagtlar diýip bolar. Aýtmak awdan söýler aýtyp bolar. Biz ýöne öz durmuşymyzda, öz etýän işlerimiz barada gysgaçyk size özümiziň şu täsirini öz ýaşap aýtdyk. İkinji kitap okuduk diýdik. İkinji adymyz näme? Gedirinç etmek, biýaty gedirinç etmek. Sebäbi kitap okamyzda okan zatlarymyzy, ruhumuzy, aňymyzy, pikirimizi canlandyrmak, şonu etmek üçin hem adamyň aslynda özü bilen baş-başa almak gerek. Ine şu durmuşda da iň problemalardan biri adam özü bilen baş-başa galyp bilenok. Näme üçin? Masalan üçin telefon. Haçan görse elimizde, hemmemiz ýene telefon elimizde. Masalan üçin siz şigepleşýär, YouTube'dan görýänmiňiz, demek ki telefon elinizde sizin. Yani elimizde telefon, mene de şeyler, men hani näme üçin telefon elinizde, telefon beýdal däl, ziýan diýjekkä. Menem şeyler, hemmemiz şeylerdir. Yani eğer tomaşa etýänmiňiz, siz hem şeylesiňiz. Ýöne telefonumuzun elimizde olmasy biz bilen baş-başa goýmamyza ne täsir berýär. Adam sebäbi özü bilen baş-başa bolup etjeklerini, goýjaklaryny pikir etmeli, arzuwlaryny. Men köp öz biznes bilen manaşykly kararlarymı we çözüklerimi arkan etdilerim. Men aşamlaryna ýörek şonda köp maslahatlary özüm bilen maslahatlarymy şu wagt karar berýän. Men şu aslında piýada ýöremen ýerine şeyle diýerdim, sporda medin diýerdim. Ýöne görýäňiz kamerada meni spordyň näde jetýärlem, onun üçin men sport edin diýip biljekler, etmeýän adamy aýtmakda men kirimçe täsirli bolmasa gerek. Ingadan öýle etýän adam aýtganda ýöremek ne adamyň heme arasda hawadan dem almagy, özü bilen baş-başa galmagy, etjek goýjaklaryny ýa-da okan kitaplaryny ýa-ki pikirlerini
cennetmek üçün ine bize peýdalardan biri. Üçüncü näme? Seyahat etmek. Seyahat, bu halkara seyahat, bilen içerik seyahat. Deyip bilersiniz ki şu ýagdaýlar dünýädäki bolup geçen global pandemiýa şertlerine değişme diýerler halkara seyahat etip bilemizok. Men o üçin diýen. Aslında bu gepleşik diňe şunun üçin aýdylýar, umumy üstünlük adamlar üçin aýdylýar. Şonuň üçin bärde seyahat eden wagtynda birinciden adamyň dünýä garaşy hakykatdan ötýär. Görýärsiň, gözüň bilen görýärsiň. Diýilýär türkmençilikde iýenin çen özüm ki görenişden habar ber diýilýär. Seyahat edende köp zatlary gözüň bilen görýär. Seyahat aslında şundan başlaýar. Mesela üçün indi mudama gündelik gitip boran ýurdun Türkiýede Amerikaýa kurtlar edýine. Mesela üçün Amerikaýa çykyp bolsam, hay şäherine çykyp bolsam, şu şäher barda internete girýän, gözleýet başlaýan. Köplençem ingilis dilini öwrenip, diliňem hasam ötýär, gözleýärsiň, şu şäheriň taryhyny okuýan, hikaýasyny okuýan, şäher barda nirän görmeli, nirän gelmeli. Bu bolsa senin köp şu şäher barada, San Francisco mi, Kaliforniýa haýy ştady, Kaliforniýanyň haýy şäheri bolsun, ýa Washington DC mi, ýa-da New York mi, Texas, Houston mi, Dallas mi, haýsyny şu şäherler barda arkaýyn gep bir zatlar aýtyp biljek derejede öwrenýärsiň. Teorik taýdan öwrenýärsiň. Gitmekden başlaýar şolar. Sonra o sonra binýän, mesela uzak seyahat bolsa ardan 10-12 saat. Bu bolsa ýene-de ýanynda bir ýoldaşyň bolsa gepleşiksen de 10 saat gepleşikden ok. Ya ýatýan, ya kitap okuyan, ya da pikirlenip gitýän. Ine pikirlenmek üçin seyahat şondan başlaýar. Barýarsyň ine köp adamlar bilen tanyşyp bilýän, networking giňelýär. Ine seyahat edende ýangaçymerak dünýä garaşyň ötýär. Ol ýurtlar barda köp maglumatlar bilýän, täze dostlar edinýän. Esasen o ýerde täzeçilik maksatly seyahatda bolsa, täze kompaniýa bilen tanyşýan, täze şertnamalar etýän. Hakykatdan men özümiň soňky 10-12 ýyl içinde diýip aýdamda seyahat üçin köp serişde sarf etdim. Hakykatdan ýöne şu serişleriň estelep gelenini öz şahsy durmuşymda görýän. Şonuň üçin men hani kitaplardan bir ýerden okap ýa-da şeýle kitaplar açyp da size şu ýerde seyahat etmek berýär o. Onu men şeýle aýtmak diýip aýdam zok. Men öz içimde ýaşan zatlaryny size beýan etjek. Başardymdan. Esas bärdek maksadym şu. Indi üstünlükde biz diýipler ki, aý üstünlük bolsaň başga ýollardan köp bolup biler. Bärdek üstünlük biziň aýtýan üstünlüğimiz intellektual üstünlük diýip bileriz. Täze üstünlük kazanmak üçin bärde mysal üçin diýelim ki, yani bu aýdalamyz Bill Gates'in oğlunu ýa-da Jeff Bezos'un gyzyny, bilem o gyzy barmy ýok onçasyny olara değişillerdir. Olar milyarderin çağları. Yani şu gepleşik aslında milyonerler için näl? Belki de milyoner bolmak isteyenler için. Yani milyonerler olar yani yetecek derecesine yettim diyelim. Yine bizim şu gepleşimizin intellektual üstünlük bile manaslı gepleşimizin birinci tapkırı şundan ibaret. Eğer siz halasanız onu tesirler yazarsınız. Bu gepleşimini hep biz Atavatan TV YouTube kanalımıza koyuyoruz. Halansa, köp seyredilse, köp tomaşa edilse onu biz gepleşimimizi bundan sonra devam ederiz. Halanmasa da bye bye. Sağolun. Demek sınırlı etmek için öğrenim kamilleştirmek, kitap okumak gerekiyor. Yani üstünlük için baydırlığımdan sonra en esası zahmet. Zahmet çekmeden de kitap okumak bilen, ya işte gelirince etmek bilen, işte ya da seyahat etmek bilen üstünlük alıp bulanok. Bu üstünlüğün birinci başlangıcı, birinci başlanacakları oldu. Zahmet çekmeyen üstünlük alan niyem olsa ya bir yerde miras alandır, ya ziyaran etkendir. Yok öyle onu durmuş. Sağ olun, veren maşalımız için, veren gururlarımız için, durmuşumuzdan tecrübeler arkalı
ilk beren atlancıları olmalı. Yine de gepleşkilerden oluşan. Bolýa sen sag bolun. Minnetdar. Gelen üçün.